Ependi aga! Ependi aga! Ependi aga! Bärde how, bärde. Aýtda how sen maňa öýde etýäň öz ýanynda etme. Bärde eken-dä, bärde işläp ýör. Ependi aga, salowmaleýkim. Waleýkim essalam. Özüňe waleýkim essalam Ha, salowmaleýkim. Ependi aga, Ha. bir haýyşjyk bilen geldik saňa. Haýyş bilen? Işli. He, aý bir kömekleşmäge geldiňizmikaňyz Ýok, diýip durun. ýok, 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 biz bir- işli geldik. Işlimi? Işli. A şulam iş-dä, bir kömekleşseňiz. Ýa biziň işimiz başgarak. Näme işiňiz bar? Şu kyn meselesi bar. Şony çözüp beräý-dä Ependi aga. Be, şu taýda duran ýerimde çözeýinmi ýa ýere düşeýinmi? Geläýsene bärde. He, aý bor Aý onda. aşarak düşäý. Aý ýörite gelen bolsaňyz onda düşäýeýin. Hawa. Şeýt, şeýt. Hany ýörite gelen bolsaňyz inim düşeýin onda. Hawa. Aý ýörite gelen bolsaňyz. Ýokarda seň bilen düşünişip bolmaz. Hawa, hany onda. Ynha onda. Aýt. Ependi aga. Meň halwy iýesim gelýär. Halwy iýesi gelýär. He, işdäň açyk bolsun. Ýa sag bol. He. Ýöne men halwa iýjek bolýan-a. Hawa. Ine halwa taýýarlamaly-la. Yhy. Oňa un ýok. Hawa. Ununy tapýan ýag ýok. Ýag ýok. Ýagyny tapýan un ýok. Un ýok. Ikisini tapsamam men ýok. Bu ýok. Näme etmeli bolsa? Ine. Ine muňa diýsem bul aýtýar ýör Ependi biler diý aýdar diýdi. Ýok men diýdim ikisinem saňa men kömek edeýin diýdim tapyp. Diýdi. Ýagynam ununam. Diýdi. Ýöne Ýöne meň wagtym ýok. Wagtym ýok diýýär. Beh. Diňe ýok. Wagt ýok-da, hä? Ýok-da. Bir halwa bilenjik çaý içäýjek bolýas. Sen Ependi bir aga. halwa iýesiň gelýäň çynyňmy özi? Çynym çynym gaty iýesim gelýär. Şu wagt dagy bolsa bar-a çaý bilen iýerdim. Çaý bilen iýerdiň? Çaý bilen. Çaý bilen. Çaý bilen iýäýjek bolýaň-da, hä? Aý, hawa-la, tapsam çaý bilen. Aý, bolmanda çorba bilen iýmersiň-ä ho halwany. Şony aýtýan-da, şu çaý bilen iýäýjekdim diýýäň-leý. Çorba bilenem iýip bolýarmy, Ependi aga? Ýok, how, çaý bilen iýseň bolýar. Ana, ana, Çaý menem bilen şeýdýän. iýmeli. Çaý bilen, hawa, çaý, çaýlaýjak bolýar. Ýöne wagtym ýok. Ýöne wagty ýok. Be, onyň-a bar-a, how. Hä. A onyň kynam däl-ä how. Ýok, çynyň dälmi iýesiň gelýän? Çynym, çynym, gaty iýesim gelýär. Ýüregiňden aýtsana bir çynyňy. Wah, ýüregim bilen şu wagt halwa bolsa, wah. Iýjek dälmi? Iýjek. Ýok, iýjekligiň çynymy şu? Çyny? Aýdaýda zan. Çyny şu wagt, hälem gelýärkä öňümden çykdy. Pikirlenip gelýär. Beh, nähilek wagt tapsamkam-aý diýip, şeýdip pikirlenip gelýär. Aý, iýjegiň çynyň bolsa bar-a. Hawa. Çary aga, näme et diýsene sen. Näme edeýin? Näme et diýsene. Näme edeýin? Näme etsin? Häzir göni bazara gitýäň. Bazara. Bazara barýaň. Barýan. Barýaň. Barýan. Dükanda bar-a, halwaň näçe görnüş diýseň bar. A bar-da alyp, taýynjak çaý bilen iý-de otur. Bolanokmy? Aý, onyňam-a dogry bolm, ýöne öz eli bilen ýasan niýeti gelýär-dä bu. Goý, Taýynjagyny iýeniň gowy dälmi Ýok, wagtyň ýok seň bolsa. o diýeniň Olamaz. dogry. Taýynjagyny iýeniňem gowy. Gowy. Ýöne meň ony almaga teňňämem ýok-da. Teňňäň ýokmy? Be, bu, Teňňesem ýok. bu meseläňem kyn däl. Men häzir şu işimi dynaýyn, Aha. onsoň men saňa halwa alyp size bararyn. Onsoň? Aý, sen çaý goý, onsoň halwa bilen ikimiz çaý içeris. Nätýä? Şeýlemi? Hawa. Gowy pikir. Boldy, men gidip çaý goýýan. Bor onda men hä şu otum basdygym häzir halwa almaga giderin. Gaýrat et Ependi aga ýöne kän eglenme. Ýok arkaýyn bol şuny basdygym barýan sen çaýyň gaýnaýança barýan. Boldy ýör ýör ýör. Men häzir barýan halwa. Boldy Ependi aga. Boldy. Çaý taýýar ýör. Boldy boldy baryber baryber. Çaý goý taýýarla. Boldy boldy. Neme Ependi aga. How. Ependi aga sen ýaňy bir aňyrdan bir neme eşitdiklaý. Näme eşitdiň? Seň eşegiň ýitipdir. Hawa. Şo eşegiňem tapana diýipsiň, gulagyndan guýrugyna çen sylag berýän diýipsiň. Hawa diýdim. Hawa, diýen bolsaň indi men şony tapsam? Tapsaň hawa, berjek sowgat. A men gulagyndan guýrugyna çen alsam, saňa näme galýarka? Maňa eşegiň özi galar-da. Eşegiň özi, gulagyndan guýrugyna. O nähili bolýar? Ohow, Çary aga, Hä. meň eşegimiň gulagam ýok, guýrugam. Hä, gulagam ýok. Hawa. Aý bolýa bolýa Ependi. Bolýa onda çaýa garaşýan men. Bolýa bolýa bolýa. Bor Çary aga, baý göräý muny. Beý.